Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Halkara toparlar Türkmenistan'daki zor bilen ýitirim edilmeler boýunça Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Geňeşi we Ýewropa Birleşigi ýaly halkara guramalar bilen şeýle dürli daşary ýurt döwletleriniň hökümetleri we kanun çykarjy edaralary bilen hyzmatdaşlyk edýärler. Insany hukuklaryny goraýjy halkara guramalarynyň tagyllary netijesinde Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça komiteti 2014-nji ýylda öňkü daşary işler ministri Boris Şyhmuratov boýunça ýürüýte karar kabul edip onuň zor bilen ýitirim edilmäniň pidasy bolanyny ikrar etdi we Türkmenistanyň hökümetinden Şyhmuratow hem de onuň maşgala agzalaryna bejiriş şähertini hödürlemegi talap etdi. Niýazow we onuň ýaranlary Şyhmuratowy jana kaffedişlik we döwlet agdyrlyşygy synanyşyklaryna ýol başçylyk etmekde aýplady. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleri programmamyzyň Türkmenistana zor bilen ýitirim edilen adamlaryň ykbalyny ünsi çeken gepleşikler tapgyrynyň nowatdaky sanyny dinlemäge çagyrýarys. Biz geçen gepleşigimizde bu meseleniň Türkmenistana taryhyny 2002-nji ýylyň 25-nji noýabryna Türkmenistanyň ilkinji prezident Saparmurat Niýazowyň janyna kaffedişlik diýilen wakany we munyň ýygyny ýurtda bat berilen köpçüliklerin tutsak etmeleri seljerdik. Şeýle-de öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylyň sentýabryna Birleşen Ştatlar amal aşyran saparyna New Yorkyň Columbia Universitetiniň intelligensiýa wekilleriniň öňüne eden çykyşyna Türkmenistana zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň diýri bolanyna özüniň ynanýanyny ýatladyk. Şeýle-de Aşgabatda Tinç Serdar Aytakowyň bu mesele boýunça beren synyny Türkmenistana direksiz ýeten adamlaryň ykbalyny anyklamagy we aýdyňlaşdyrmagy gönükdirilen. Olary Dirwörködün kampaniýasynyň egindeş esaslandyrjysy bolan Create Accountability guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Watersyň türkmen türmelerine ýitirim bilen adamlar barada beren beýanatlaryny eşitdirdik. Şeýle-de zorlukly ýitirim edilmäniň pidasy öňkü diplomat Batyr Berdiýewiň 2003-nji ýylda Türkmenistanyň gaçyrylyp çykarylan käbir şygyr setirlerini eşitdirdik. Gepleşigiň birinji bölümini heniz dinlemedik bolsaňyz ýa-da ikinji gedek dinlemek isteseňiz, onu Azatlyk Radiosynyň web saýtyna ýa-da YouTube we Facebook sahypalaryna dinläp bilersiňiz. Nowatdaky gepleşikde ähli adamlary zorlukly ýitirim etmelerden gorumak boýunça halkara konwensiýanyň kabul edilmegi, Türkmenistanyň bu konwensiýa goşulmalygy, halkara jemgyýetçiliginiň bu ugurda türkmen hökümetine beren teklipnamalar dogrusyna maglumatlary, şeýle-de zorlukly ýitirim edilmeleriň pidasy hökmüne ikrar edilen Batyr Berdiýewiň ömrü we zähmet ýoly baradaky maglumatlary galy berse-de Create Accountability guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Watersyň Türkmenistanaky zorlukly ýitirim etmeler bilen bagly syn seljermelerini dinläp bilersiňiz. Insan hukuklaryny goraýjy toparlar we garaşsyz hünärmenler halkara meýdançylarda türkmen hökümetinden zor bilen ýitirim edilen adamlaryň ykbaly boýunça düşündürüş talap etmegi dowam etdirdiler. Ýöne bu talaplar mudama kanagatlandyrylmady. Synçylary görä döwlet diýwany direksiz ýitirim edilen adamlar boýunça bar bolan ähli maglumatlary ýa ýaşyrmagy ýa-da ýoýmagy ýykyn etdi. Meselem halkara hasabatlara görä Türkmenistanyň içeri işler ministrligi adam hukuklarynyň Türkmenistana ýagdaýy boýunça ähli umumy döwürleýin synyny ýetdäp 2020-nji ýylda iwren hasabatyna bu ýurtda raýatlardan zorlukly ýitirim edilmeler bilen bagly hiç ýyl ardy şikaýetin gelip gowuşmanyny öňe sürdi. Bu hili öňe sürmeler ýylyň-ýylyna gaýtalandy. Şol bir wagtda hukuk toparlaryna görä ýurtda direksiz ýitenleriň sany udyňa bir noýabr wakalaryna aýplanýan adamlar bilen çäklenmedi. Olary Dirwörködün kampaniýasy Türkmenistanyň direksiz ýetenleriň sanyny esasan 4 kategoriýa bölýär. Olar şulardyr: noýar wakalaryny göni ýa-da gaýtaklaýyn gatnaşmakda aýplanan adamlar, islam ekstremizmini aýplanan adamlar, ykdysad jinaýatlerde we wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýplanýan adamlar we raýat jemgyýetiniň aktivistleri. Bu kategoriýalar boýunça azatlykdan mahrum edilen adamlar köplenç ýurdun ýakasy gaýşly owadan nepe türmesinde saklanýarlar. Bu kategoriýalar synçylara görä Türkmenistanyň döwletiň howpsuzlyk refleksiniň esasan özgü pikiri, adamlaryň ananç ygtykadyny ýa-da syýasy we raýat pozisiýasyny beýan etmegini özüne wehim hökmüne görýänligini açyp görkezýär. Ýitirim edilen adamlaryň dogun garyndaşlary hem döwletiň howpsuzlyk guruluşlarynyň hemişelik gödegçiligi astyna galýarlar. Halkara hukuk topolary Türkmenistana direksiz ýeten adamlaryň syýasy matlaplary bilen tutsak edilip, ýowuz we adamkärçilikli çemeleşmeleri hem de gynamalara sebäp edilenliklerini aýdýarlar.
Ýöne günler tiýil geçer we biziň aýra düşen günlerimiz umyt ummanyna gark bolar. Onsoň sen we men ejeňi bagrymyza basarys. Emay bilen seresap bu haçanam bolsa şeýle bolar bilýärin. Belki bu golaýda bolmaz. Men edil agy ini ýaly seni bagra basaryn. Ýöne häzir bolyn sen ejeňi arkadagy bolmaly. Ejeň ýaplanar ýaly. Öňe soňy sen ýigit çykmalydyň ahyry. Deyip ömrünün baharına Türkmen türmesine direksiz iten öňkü diplomat kiçi ýaşly ogluna türmeden göwünlük berýär. Birleşen Milletler Uramasının Baş Assambleýasy 2006-njy ýylyň 20-nji dekabryna ýene-de bir geň tötänek Türkmenistanyň ilkinji prezident Saparmat Niýazowyň ölümünden bir günen ähli adamlary zorlukly ýitirim edilmeden gorumak barada halkara konvensiýasyny kabul etdi. Bu konvensiýa 2007-nji ýylyň 6-njy fevralyna Paryjda gol goýmagy hödür edildi we 2010-njy ýylda güýje girdi. Türkmenistan bu halkara konvensiýasyna henüz goşulmady. Tutuş dünýäde 2010-njy ýyllaryň başlaryndan bäri zorlukly ýitirim edilmeleri garşy tagallalar güýçlenýär. Şondan bäri her ýylyň 30-njy awgusty zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň halkara güni hökmüne halkara jemgyýetçiligi tarapyndan giňen belenip geçilýär. Dünya Türkmenleri programmamyzyň zor bilen ýitirim edilmeleriň halkara gününe bagyşlanýan gepleşikler tapgyry dowam edýär. Bu gepleşik türkmen türmelerini ýitirim bolan adamlaryň ykbalyna ünsü çekýär. 2000-nji ýylda bolup geçen köpçüliklerin tuttuklarda 40 ýaşlaryna uzak möhletli tutsaglygy hökm edilip zor bilen ýitirim edilenleriň sanyna girdilen Batyr Berdiýewiň 22 ýyllarda türmeden syzyp çykan goşgulary diri iten tutsagyň umyt we hasrat duýgularyny beýan edýär. Batyr Berdiýew 1960-njy ýylyň 3-nji oktýabrynda Aşgabatda eniden doguldy. Ol Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Filologiýa fakultetini tamamlap, Komsomolets Türkmenistany gazetinde zähmet ýoluna başlaýar. Ol bu gazetde redaktor basgançygyny çelini ýokary galyp 1990-1992-nji ýyllarda Soýuz, ýagny Birleşik we Zizn, ýagny Durmuş hepdelik nesirleriniň Türkmenistandaky habarçysy bolup işleýär. Berdiýew 1992-nji ýylda Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornbasary wezipesine bellenildi. Ol soňra 1994-nji ýylda Türkmenistanyň Awstriýa Respublikasyndaky işleri ynanylan wekili wezipesine, 1995-nji ýylda bolsa Türkmenistanyň Awstriýa, Slowakiýa we Çekiýa Respublikalaryndaky ilçisi, Türkmenistanyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndagky wekili wezipelerine bellenildi. Ol 2000-2001-nji ýylda Türkmenistanyň daşary işleri ministri wezipesine bellenildi. Berdiýew Niýazowa garşy dil döwüşükde jany kast edislik finansygy diýilen wakada aýplanyp 2002-nji ýylyň 7-nji dekabrynda Aşgabatda tutsak edildi. Ol 2003-nji ýylyň 20-nji, 21-nji ýanwar günlerinde gadet jogapkärçiligine çekilip 25 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edildi. Sondan soňra Berdiýew bilen türmede bile oturan adamlar 2005-nji ýylda onuň türmede sesini işidendiklerini aýtdylar.
Ýadyňa sala ýel ozanyň deňdini, goja deňdiň köpükleriniň seni ýelpeýişi, ejeň bakışlaryň bolsa ikimizi hem edil Taňrynyň rehim şefagaty mesli gunnokloýşy. Tolkun bizi gujoklap bagryna bassy. Şor deňdiň tagamyn dadynymyzda bolsa gülüp ýedil edipdik. Ol wagtlar seniniz ýigit çykyrdan ýaşdyň, ýöne durmuş bizi bir eýem däli jeyhun ýazgytlary ýazypdy. Bu ýyldyza gaplanan italyan agşamlary oyun maşinleri ýadapdy giýje. Sen bolsa suwuň pişirdisyna uka gedipdiň. Gahrman oyuncugyň bolsa gapdaldy. Ejeň we men dilek edip şonu Hudaýdan oglum bagtly bol diýipdik birden. Şonu biziň aýralygymyz süýşüp gelýän eken deňizleriň ötesinden. Diýip 40 ýaşlaryna türkmen türmelerini dereksiz iten öňkü diplomat Batyr Berdiýew gözünegiň aňyrsyny ogluny ýatlap ýazan şygyr setirlerini aýdýar. Türkmenistan zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň ykbaly boýunça gozgulýan halkary aladalary açaçan gulak gabartmady. Ýöne türkmen resmiýetleriniň beýfarklygyna garamazdan adamlarda garşy jenaýet hökmüne ikrar edilen ýitirim edilmeler halkara tagallalary bilen utgaşýar. Ýa-ni hem belläp geçişimiz ýaly Türkmenistan ähli adamlary zorlukly ýitirim edilmeden gormak baradak halkary konwensiýasyny tasdiklamady. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary boýunça geňeşiniň 2023-nji ýylyň noýabryna Adam hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýy boýunça Jenewada geçirilen ähli umumy döwürleýin synynyň dowamyna köp sany daşary ýurt döwletleriniň wekilleri Türkmenistany bu halkary konwensiýasyna goşulmagy ýa-da zor bilen ýitirim edilmeleri boýunça tagallalary güýçlendirmäge çagyrdy. Hastaky Awstriýa, Belgiýa, Birleşen Ştatlary, Fransiýa, Italiya, Kanada, Ukraina, Galiberside Argentina, Chile, Costa Rica, Meksika, Mongolia, Marokko, Niger, Togo, Paraguay we Irak bu ugurda Türkmenistana teklip we hödürnamalar bilen çykyş etdiler. Ýöne türkmen häkimetleri zor bilen ýitirim edilenler boýunça aýyplamалary adyç inkar edýärler. Zorlukly ýitirim etmeleriň Türkmenistana pidalary boýunça halkara tagallalary birleşdirmäge çalışýan, olary Dirwork'yň kampaniýasynyň esaslandyrjak zasy bolan Crude Accountability guramasynyň ýerine ýetirji direktory Kate Waters Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşiginde türkmen häkimetleriniň bu ugurdaky hyzmatdaşlyk finansiýaklarynyň bulaşyk bolanyny aýtdy. There has been some engagement by the government of Turkmenistan, but it has been confusing at best and deliberately misleading at worst. Bu meselede belli bir derejede gatnaşyk boldy, ýöne olaryň bu gatnaşygy bulaşyk boldy. Iň erbet bolanda bilkaslaýyn azaşdyrmaga gönükdirildi. Türkmen hökümetiniň berýän maglumatlary kä wagt gapma garşy maglumatlary öz içine alýar. Meselem iwerilen bir jogapda görnüşinden bolmadyk bir türme belligi agdalýar. Bu harp ýalňyş bolup biler ýa-da bilkaslaýyn azaşdyrmak synanşygy bolup biler. Ýöne bu ýagdaý Birleşen Milletler Guramasyny maglumaty anyklamak üçin wagt ýitirmäge iterýär. Belli tutsaglara ziyaret edilmegine ruhsat berilmegi käbir pozitiv netijelere garamazdan Birleşen Milletler Guramasynyň gatyşygy boýunça aýdyn gatnaşyk bolmady. Biz Birleşen Milletler Guramasynyň zorluk ýitirim edilmeler boýunça işçi topary Türkmenistana baryp görür diýen umytda galýarys. Ýöne bu heniz amalaşmady. Very confusing information. We are still hopeful that the Working Group on Enforced Disappearances of the UN, for example, would be able to go to Turkmenistan. Diýip Waters aýdýar. Hormatly dinleýijiler, biz öňümizde gepleşigimizde hem zor bilen ýitirim edilmeleriň pidalarynyň meselelerini gozgamagy dowam etdireriz.